gödeler, kapılar hemde pencereler üçün magnet kontaktly datçik. Şeýlekem bulara goşmaça ökmünde su akamy, gaz we yangyn duýduruş datçiklaryny biriktirip bolýar. Hormatly prezidentimiz arkadagly gahma ferdarmyň ýurtda sanly ykdysadyýetyň çalt tepkini ösürilmegi bagatdaky öňden görjülükli siýasatynyň durmuşa geçirilmeginiň çäklerine, sanly tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagy netijesinde Aşgabat şäher telefon ulgamy ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti abonentlara ködürlenýän hyzmatlarynyň gerimini hassa giňerdi. Smart gollaw hyzmatynyň aýlyk tölegi 50 manada deňdir. Döwrewap sanly çözgütler gozgalmaýan emlägiň howpsuzlygyny we gözegçiligini üpçün etmek, raýatlaryň ýaşaýyş derejesini ýokarlandyrmak üçin täze mümkinçilikler açýar. Mehribanlar, siz hem mümkinçiliklerden daşda bolmaň. Size smart gollaw hyzmatyndan peýdalanmagy maslahat berýär we wideomyzy tamamlaýar.